Film 1990-njy ýylda bolan waka esasyna ýazylan La Femme et la Petite adly kitabyna esaslanyp 2009-njy ýylda film hökmüne çykarylyp galyp köpçüligini ýitirildi. Bu kitaby ýazan Fransuz Eýranly jurnalist Freudine Sahipjam adly adam bolup, ol hakiki bu bolan wakany özüne gurrun berme esasyna ýazýar. La Femme et la Petite diýmeklik Fransuz dilinden türkmen diline geçirilende daşlanan ayal diýmekle aňlatýar. Bu filmin ploty şeýleräk. Bir Fransuz jurnalisti öz uğru boýunça Eýranyň bir owasynyň geçip barýarka, ulawnyň döwülmegi bilen razatlyk otaýda eýlenmeli bolýar. Ol şonda ömrüne hiç wagt ýatdan çykaryp bilmejek aýlygynç bolup geçen wakasyny eşitýär. Jurnalist bu wakany Zahra adly bir denanyň öz ýanyna gelip Suraya adly yegenine edilen zulümlüklerini dünya ýüzüne eşitdirmek üçin gelendigini aýtýar. Ol öz gurrungaçak wakasyny ýazga geçirip, kasete görünüşini alyp gitmekligini haýyş etýär. Bu waka şo jurnalistiň bu owa gelen günüň edil öňüne güni bolupdy. Onda Suraya adly bir ýaşaçyk denanyň üstüne agyr bir töhmet atylyp taşlanyp öldürilendiginiň hikaýasydy. Suraya olavada iki oğully ve adam sülen yaşayan asırlı denen başkalasydy. Onun adamı Ali sonku döwür diňe Suraya azar berip 14 ýaşaça bir gyzy öýlenjek bolýar. Ali Suraya aýlyşmaklyk teklip etýär. Ýöne Suraya adam sülen aýlyşsa çağalaryny ýeköýde eklep bilmejekligini düşünüp adam sülen aýlyşmakdan ýüze görýär. Şonuň üçin Ali nikahdan çykmaň başga ýoluny gözleýär. Şol wagtlar Eýranda dine göre eger sen nikahda duran bolsaň, başga ýerlen toý etmekle ruhsat berilmeýän eken. Suraya da çağalanyň hatyrasyna bu nikahny ýöretmeli bolýar. Inna Ali bir ýerde durmaýardy. Ol diňe Surayadan kemçilik bahana gözleýärdi. Şol zatlaryň dowam etýän döwründe olaryň bir goňşularynyň aýaly bolýar. Owaň ýaşlary bu dulgalan erkek adama we olaryň ýekeje oğullaryna derýaly olaryň naharlaryna, eşiklerine ýydyga derýaly bir denan maşgalanyň gerekdigini düşünýärler. Olar eden zähmetiniň hakyny töläp, olara seretmeklerini teklip edip Suraya ýüz tutýarlar. Suraya da pula mätäç bolan soň bu işi kabul etýär. Inni geleliň ala, ol bu pursatdan peýdalanýar. Ol Suraya bilen ol haşamatly dulgalan erkek adamyň bilegedýändiklerini oýlap tapyp onu owaň baş mollasyna aýdyp Suraýany ýazarmaklyk teklip etýär we şeýdip Suraýadan diýilmeň ýoluny tapýar. Owaň baş mollasy bu zatlaryň dogry däldigini bilse-de, Ali'niň teklibini reddedip bilmeýärdi. Sebäbi ýer wagtlarda Ali bu mollany eden etmişiniň üstüne ýapyp onu ölümden alyp galypdy. Şeýdip molla da ala beridar bolup galypdy. Ýöne ýene de olara bir şaýat gerek boljakdy. Şonuň üçin olar haşamyň ýanyna gitýärler we onu gorkuzyp Surayanyň etmedik etmişini tasdiklap şaýat bolmaklygyny boýuna goýarlar. Şeýdip bu wakalar birden owada uly gok kalmagynyň imele gelmegine getirýär. Ali Surayany öldür ýaly edip urup köçe çykaryp, "Sen maňa ikilik etdiň" diýip onu maskaralaýar. Suraya zordan onuň daýdysy Zahra ýetişýär. Zahra Surayany zordan Ali'niň elinden alýar. Soňra bu waka has ulay ýazyp owaň ýaşylaryň ýygynyna getirýär. We netijesi azatça şol wagtlar bolşýaly ölüm jazasy. Ýöne nähil görnüşdäki ölüm jazasy. Suraya da nesip edeni onu daşlap öldürilmeklik bolupdy. Zahra öz egenini bu ýagdaýdan alyp gaçyrjak bolsa-da başa barmaýar. Eýem jaýyň töweregini adamlar gaplapdy. Olar hiç erkem çykyp bilmediler. Surayany bir sagatdan ol öýden öldürmeklik üçin alyp gaýtdylar ve ölüm permanyny çekilýän ýerine getirdiler. Ali özünden ören hoşaldy. Ol basym Surayadan dinýändigini ören beýenýärdi. Indi Surayany ýörüýte öz üçin gazylan çukura saldylar we onu eliniň tirsegine çenli gömdiler. Indi oňa bir-birden daş atmakla başlamalydy. Başyny da onuň kakasyna başlatdyrdylar. Ol mundan beýlek meniň bular ýaly gyzym ýok diýip daş atyp başlaýar. Onuň ýa-da adam sali beýen daş atýar. Soňra onuň iki sanjak oğullary ejelerini daşlaýarlar we birdenem hemme owaň adamlary Surayany maňlaýyndan başlap ol ölýänçe daşlaýarlar.
Suraya Bahir gançyny bulanyp ahyrynda paçaly dedi aradan çykýar. Suraýanyň ölü jesedini Zahra daýdasy soň gernany ertip ony ol ýerde goýup gaýtýar. Sebäbi ol Bahira jaýlamaklygy hem ruhsat berilmänди. Suraya Bahir ölmedinden öňürti daýdasyna öz çağlaryna iýe çykmagyna, ulananda bolsa olara kim hakykat gurrun görmekligini, olaryň ejediniň hiç ýeri erwesat etmendigini aýtmagyny haýyş etýär. Şonda Zahra, men bu hakikaty seniň biýüňädiňi dünýä ýüzüne eşitdiren diýip sözler poşlaşyp galypdy. Ine bu da nähili aýlanç bir bolan wakalaryň biri. Şonda Zahra başdaky aýtışmaýaly Fraudyna sahapjamyň jurnalistligini bilip, onuň ýanyna baryp bu hakikaty gurrun berýär. Owaň mollary jurnalistiň bu habary eşitdendigini bilip onu saklajak bolýarlar. Ýöne Zahra jurnaliste owadan gaçmakla kömek etýär we şeý diýen bolan wakamyz tutuş dünýä ýüzüne ýaýrap bilýär. Görän suratyňyz hakyky daşlap öldürilen Suraýanyň 9 ýaşyna düşürilen ýekece tapylan suraty.